Bir ýyl mundan ozal şuun 2020-nji ýylyň 27-nji aprelinde Türkmenistanyň Günnogor sewitlerine güýçli harasat turdy. Lewap we Mara vilayatlaryna öwrüni dolup bolmajak adam ýetkilerini we agyr madda zyana ýol açan tebigy betbagçylygy yerli ýaşaýjylar gussa bilen ýatlaýar. Häkimetleriň betbagçylygy örköden beperwaýlygy yerli ýaşaýjylarda henizem gahyr gadap döredýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Sewitde bolup yerli ýaşaýjylar bilen gürrüňdeş boldy. Bir ýyl mundan ozal agşama goly turan harasat ýaşaýyş jaýlaryna, durmuş deskalaryna, şäher infrastrukturasyna galy bersede ekin meýdanlaryna agyr ziýan ýetirdi. Adam ýetkilerine sebäp boldy. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä diňe harasat güni elektrik sütünleriniň ýykylmagynyň netijesinde Lewapda 10 adam wepat boldy. Yine şonça adam harasatdan soň dören ýangynlarda aradan çykdy. Azatlyk radiosy harasatyň ýygyany ağzyndan 35 ölüm hadisesi barada habar berdi. Durly çeşmeler ölenleriň we yaralananlaryň sanynyň ýüzlerçedigini aýtdy. Türkmen häkimetleri adam ýetkileri we harasatyň ýetiren ziýanlary barada resmi hasabat çap etmedi. Aradan bir ýyl geçenligine garamazdan habarçynyň maglumatlaryna görä Sewitde henizem öz ýaşaýyş jaýlaryny dolu dikeldip bilmedik hojalyklar bar. Men bular ýaly harasaty ömrümde görmedim diýip 82 ýaşy arka atan bir goja gurrun berýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar tebigy betbagçylygyň ýol açan ziýanlary bilen bir hatarda häkimetleriň beperwaýlygyna, olaryň harasatdan ejir çeken ýylata görkezmedik duýgudaşlygyna deň derejede gahyr gazap beýan edýärler. Bir Lewap ýaşaýjysynyň sözlerine görä harasat aglawa binada üçekleri agyr zeper ýetirdi we köçelerdäki elektrik sütünleriniň agramly bölegini hatardan çykardy. Şol harasatdan 25 gün geçenden soň elektrik öpçünçiligi ýola goýuldy. Soňra bir aýlap diýen elektrik togdyňy giýjelerini bökdönüşdi ýola goýuldy. Günnüzlerini elektrik wagtyl kesilýärdi diýip ýene bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundeşlikde aýtdy. Yerli ýaşaýjylar öýleriniň garankyda galan günlerini Türkmenistanyň ýurt boýunça 2020-nji ýylyň ahyryna elektrik togynyň öpçünçiligini dören bökdönüşlik we munyň ýygyany häkimetleriň bildiren reaksiýalary bilen deňeşdirýärler. 2020-nji ýylyň 29-njy dekabryna Aşgabatda we vilayatlarda 2 saat 40 minut töwerew tok kesilenini prezident energetika ministrine Berkayinç uglan etdi. Harasatdan soň biz 25 günläp tokda oturduk. Ýöne biziň 25 günläp tokda oturmamyz ne Türkmen telewizionyasynda ne de metbuatda aýdyldy diýip beýleki bir Lewap ýaşaýjysy Azatlyk radiosynyň habarçysyna içini dökdi. Harasatdan bir ýyl soň Sewitde ýaşaýyş jaýlaryny henizem dolu dikeldip bilmeýän hojalyklar bu ýagdaýy ähli guruluşyk haritlarynyň bahalarynyň epesli gymmatlamagy bilen düşündirýärler. Türkmenistanyň harasatdan ozal hem harasat günlerinde de ykdysady kynçylyklar dowam edýärdi. Şol ykdysady kynçylyklar soňky aýlarda barha ýetileşip ykdysady çökgünlige öwrüldi. Meselem gara bazarda manat dollaryň garşysynda resmi kurs bilen deňeşdirilene 10-12 kesse hümmetçilerini. Munyň bilen bir hatarda yerli ýaşaýjylaryň sözlerine görä guruluşyk haritlarynyň bahalary hem ýokarlanýar. Köp adam ozal uçup giden şifrlerini emel edip täzeden dikledi diýip Lewap ýaşaýjysy gurrun berýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä harasat hususan Çerjew, Sayat, Faraw etraplaryna we Türkmenawa şäherine agyr ziýany ýol açdy. Hemde adam ýetkilerine sebäp boldy. Sewitde harasatdan ziýan çeken edara karhanalar öz hasabyna guruluşyk işlerini geçirmeli boldular. Habarçynyň maglumatlaryna görä Lewap Sewitine 100 töwerew awtology harasatda ziýan ýetdi. Bu aralykda Seyşenbe güni 27-nji aprelde Marada onlarca adam harasatyň 1-nji ýyl dönümine häkimetlere nägililik bildirmek üçin vilayet häkimligine bardylar. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna görä 40-50 adamdan ibaret topar häkimligiň öňüne baryp harasatdan soň henizem ýaşaýyş jaýlarynyň ençemesiniň üçekdizligini, güýçli harasatyň netijesinde yaralanan ýakyn howaslarlarynyň gymmatçylyk sebäpli derman satyn almakda kösençlikleri başdan geçirýänliklerini aýtdylar. Bize hiç ýyly ýardam edilmedi. Hatda hökümet biz ýaly adamlary bir gezek hem ýatlamat diýip ýygnananlar yerli ýerden gygyrşypdyrlar. Olar derman serişdeleriniň arzanladylmagyny, harasatda şikes ýeten adamlara dermanlaryň mugut berilmegini talap edipdirler. Habarçynyň maglumatlaryna görä 2 häkimlik resmisi ýygnananlary ümsüm dinledi. Soňra polisiýa işgärleri olary dargatdy. Bir ýyl ozal turan harasat Mara Sewitine de agyr ziýan ýetirdi.